Yok, mikrofonum oldu. Emmeniz hoş geldinizler. Bugünkü sizler bilen paylaşacak menin bilgim. Bu bilgiye näme diýerim? Men özümem edil bir hemme kimyaly mümkinçiligi aktar etdim. İşte o mümkinçilige de ýerde Türkiýe döwletine işlemäge gelende duşdum. Meniň adym Jora, familiýam Esenov. Şimdi benim edil hep kimyalı näme ekkeler aktar etdim. O ekkelerim biliyorsunuzlar hemmemizin öylerimizden çıkkaydıyız. Geliyes tane naimna rabota birinin elinde işleyiz. Şimdi gördüm baktım görevim beraber dövür ne dövür. Hiç işinim garanti değil. Hiç işimde de bir hili nama yok. O yüzdenim indi iş kuran vaktin işin senin svobodny olmalı. Son näme etdim? Men bir güýçli aýdaly gruba düşdüm. Bul biznes bilen tanıştıran adam özü şular ýaly bir grup sazdaýt etdi. Aýdaly algoritmli online biznes sistem boýunça işlesem ýa bul biznesde kim bolsaň bolýar, näl professiýada bolsaň bolýar, sen doktor bol, professor, aýdaly muallim bol, polis bol, razniçysi ýok. Liboy adam bul biznesde arkaýyn uspeşin bolubilýär. Ama sen diplomlu bolup gelip sistem boýunça işlemesen sende hiç hilem rost bolmaýar. Men aýdaly Global Time dip orslaryň döreden grubu bilen işleşýäs. Mana bu grup Global Time'din onu Farhat Kuramşyn, Natalya Demidova bu grubun asnawatilleri şolar döretdi. İşte bizim hem biznesimiz bir sancı adamdan başlaýar. Häzir mesela men karar berip men bu işe başladım mı? Men şul biznese höwes edip yapyşyp şul biznese soňky biz näme mazmunşdum bolarak görsem men arkaýyn bul biznesi ulaldyk bilen. Edil meniňki ýaly herkeste bunu edil meniňki ýaly ulaldyk bilýärler. Şu Farhadyň biznesi ýaly, Natalyaň biznesi ýaly edip ulakan global biznes edip gurup bilýär. Bu zatlar bizeň özümizde. Näme diýe? Şem bolmak, mum bolmak kıyın. Näme üçin? İlk önce sen özüň ýanmaly. İşte bu bizneste de şol ilk önce bizler özümüz bu biznese oňat özümüzi bermeli, oňat irşad etmeli, öwrenmeli. Ondan soň sen bu biznesi ulaldyk bilesin. Näli bu komandanyň massştaby uje 25 döwletden aňara köpelip gitdi. Aslında bir simferofil bir orsetde Farhat meselem. Häzir Farhatyň biznesi näme boldy? Ne şu Global Time diýen grup uje 25 döwletdenem plus goýdum. Näme üçin plus? Потому что 25 döwletdenem köp uje biznesler. Farhat şolaryň köpsini tanymyrym. Aýdaly partnerlary 200'den $1000 üstünde kazanıp ýören partnerler var ama Farhat şolaryň köpsini tanymyrym. İşte 100'den aňary, 140'dan aňary uje menejer çykardy. Şu zatlar невозможно bolan bolsa hiç ile bunu aýdaly bir adam diňe Farhat boldy, başgalary edi bilen oga diýsek uje 140'dan aňary nämesi bar? Aşagynda menejer bar. Hatta top liderleri näme 10 bin, 20 bin, 30 bin dollaryň üstünde gazanýan şol bizeriň grupda şolar ýaly top liderler bar. İşte bar adam gelen wagtda edil hemme kimin forever biznesi uje 170 döwletde işläpdir. Şonunki ýaly gelip näme etdi? Hemme kim ýaly $100, $200 başlap şol biznesde uje häzir ummasyz pullar gazanýar. Ondan daşary ene ýanka işmeýaly sistem boyunca işlesem ösüp bolýar diýes. Ine her 4 aýdan bizeriň BBS seminarlarymyz bolýar. Ine hemme Euroda 222 euro, 22 euro Türk lirasynda 1000 TL näme gün boyu bolýar. Meselem 7-8 sagat bolýar. Näme bolýar 7-8 sagatyň içinde o ýerde aýdaly iň pulu az gazanýan adam, şo ýere çykyp bilgi berýän adamlaryň 3-4 bin dollar
kazanayan adamlar. Ondan yukarılar yanka içme 25-30 bin dolar kazanayan üst liderlerimiz var. Şolar adamlar çıkıp bizlere ne veriyorlar? Sapak veriyorlar. Bonus da öz geçen yolunu veriyorlar. Sen verdin emetme, sen açık olmalı. Sen açık olup ol biznesi aydalı öğrenmeye tayin. Tak takamine hemmemiz çıkkayttık öz öylerimizden. Yurt geldik bize açık olan son birinin önünde işlep pilotuyoruz. Birinin elinde işlep pilotuyoruz. Sen açık olmasan öğrenmesen bizlerin Türkmenistan'ın namesi bilen bärinin işi vapşe dübünden doğru gelen ok, dengelen o. Ne için? Потому что bu mentalitet başka, bu devletin namesi başka, bizlerin kiyim düşünceleri başka dübünden. Bizlerin iş modeller dübünden başka bularım ki. Ama ne ettik? Bizler dilini hem öğrendik hem de adından öğrendik. Ne için? Bizler açık. O yüzden ne ettik? Bizler hem de adını öğrenip Polnus'ta Türkiye'de arkayın işlep pul kazanıyoruz. Bu biznesin şonun ki sistem boyunca işler vaktin sen arkayın ne edip bilesin. Brand imaj diye. Bu ayyan kaçmayalı yeketek brand öz ürünlerini hiç ile daştan almayan 7. sene kampanya. 147 yıldan beri уже plus bana bu yıl 48. yıl oli 48 yıldan beri yeryüzünde işlep durun kampanya. 100'den amara 150'den amara vitamin, mineraller var, produksiyalar var. Ondan da şaram globaline. Ne için? Потому что bu gittik sahaya yurtları köpelki dotir azala noktadan. Уже почти 170 devlette işlep dur. Ne mi? Bir minutta eline sen gatovo internet magazin açıp veriyorsun. Tayin işlep durun. Sen işte internet magazinde klient ol kal, iste sen ol bizneste pul kazanmağa biznesmen ol. Ol senin elinde. Plus ondan da sonra näme bolýasyňyz? Sizler göne brand bilen kontrakt baglaşaýasyňyzlar. Kampaniýanyň göni özü bilen. Onda o ýerde näme gazanýasyňyzlar? Sizler ürün alan wagtyňyzda poddelka almayan, poddelka duş gelmeýiňizler. Sizler original ürüne duş gelýäňizler. Näme üçin? Потому что göni sizler firmanyň özü bilen kontrakt baglaşyp firmanyň öz internet magazinden alýasyňyzlar. Bolmasa ünsüýär görüňler. Meselem Orslarda Wildberries diýe, ne Türkiýede Trendyol diýe, şolar ýaly hemme ýurdun öz internet magazinleri var. Şo ýerde köp zatlar poddelka. İşte bu Forever we sizler kontrakt baglaş Forever'ın internet magazininden özünüzde magazin açan wagtyňyzda sizlerin poddelka hiç haçanam duş gelmeýänizler. Потому что göne firmanyň özüne kaýtly bolup özünden ürünlere, original ürünler alıp kullanýarsyňyz. Ondan da şeref sen näme bolup bilesin? Ýanka işmek klientim bolup galy bilesin. 5%li skitkaly müşteri bolum galy bilen. %100%am galy bilesin. VIP klient diýende näme bolýasyň VIP klient? Sen %30 indirime geçip bilesin. Näme %30 indirim? Meselem, bana bu biznes düşündüren wagtda men ürünleriň oňatlygyny bilemok. Ama bana düşündürdi ürünlere oňatşylar ama bana üründen önce pul gerek. Men pul üçin geldim bu yurtdaşına. Meni pulu kızıklandırdı. Men näme etdim? VIP klient olup girdim. Hemen aydalı %30'a geçtim. Özünün karopkası var. Startway pakiyede. %30'a geçip aydalı 450 dolar, 350 dolar, 450 dolar. Bu yurtlara göre değişiyor. Şolara gatovo paketten var. İstesen özün näme alybilesin? Ürün tek tek seçip alybilesin. İşte firmanyň döreden nämesi gatowy paketi ol уже ata arzan. Sen näme diýesin? Ol ýerde hemme içinde 18, 19 hatda 20'den agary ürünler var. Sen hemme ürünleri ulanyp görüp näme diýesin? Ürünleriň tadyny dadyp sen öz internet magaziniň nämeligini bilip arkaýyn adamlara tavsiýe edip bilesin. Ene o ýersi var. Ondan da şeref 2 aya devam edibem sen näme edip bilesin. Aýdala bir aýda 1 cc'lik alyp, bir aýda da 1 cc'lik alyp oňa da geçip bilesin. Ol bizim elimizde. Şimdi bärde näme diýe firma Forever sizlere sırazy %25 sizlere prosent berýär. Sen
bu bizneste kazanmak istesen hemen %25% kazan. Hiç firmada da bunun yazatı yok. Nemçün bunun yazatı yok. Потому что emmeli boy firma katılsanızlar ilk start oynama sen uğrubin yapsan yapmasan näme diýerler sana sen özüňe ürün alsan ya ürün alıp satsan sana 3% berýärler. Paraya birligiň näme diýer? Sana uje %25 sen aýdala birini ürün satan wagtyňam sana %25 prim berip durýar. Ondan daşary ýa-ni gaýsynýara paşagoý sistema, ene sistem boýunça bizer sizlere näme diýeriz? Öwredýäs. Ene bul özümiziň grubumuz bar. Global Time diýip uje ol международный grup boldy. Ol grupda näme diýer sizlere? Ine kim sizi işe çağıran bolsa aýdaly sizin öwretmen diýerler-de. Öwretmen diýerden indi benim öz nämemde näme ýol görkezýär. Men öz geçen ýolumy kimi çağıran bolsam o ýoly görkezýär. Ondan daşary näme diýen adamlar bilen näle gepleşmeli, adamlary aýdala internetden näle näme etmeli. Hemme zatlary şag bilen obuçenýalarymız bar. Ondan daşaram her aýda bizerim marafonlarymız bar. Näli marafonlarymız bar? Birincisi bir günüň içinde bolýar. Meselem her aýyň başynda bolýar. 45-nji sezon, mana bu şol aý uje 46-njy sezon bitdi. Meselem ine dügünjük boldy. Şol aýyň ikisinde boldy. Birinji urok näme bolýar? Sel, miçta, pirçin. Bizeriň häzir sel, miçta, pirçin näme üçin muny tapmaly? Bizeriň hemmemizde bu zat bolan soň ýurtdaşyna çykyp gaýtdyk. Ýurtdaşyna işlemäge. Seýlimiz, arzularymız we hayallerimiz bar. Bizer onu näme etjek? Ýerine ýetirjek bolup işlemek üçin gaýtdyk. Sizler öz ýurduňyzda bolsaňyzlar, sen işe girýärsiň, näme seniň seýliň çağaň bolsa çağaňy okutmaly, iýdirmeli, içmeli. Gowy ýaşamak hemme kimniň arzuwan bar, miçdasan bar, seýlen bar. O ýüzden näme diýersiň? Ine bul biznese gelen wagtda mana şu uroklarda näme diýip bul biznesde uje iň azy $5.000 gazanyan adamlar sizlere öz geçen ýollaryna sapak berýärler. 1 sagat, 2 sagat eýitimler bolýar. Günüň dowamında. Şimdi ikincisi näme bolýar? Spisek. Nädip sen spisek öğretmeli? Nädip sen meselem adamlar priglашать etmeli, çağırmaly? Üçüncü rowumuz näli adamlar meselem mene köp aýdýan zatlar. Meniň wagtym ýok, meniň pulum ýok, meniň tanydygym ýok, men senki ýaly gepler bilmeýän ine şu zatlary näme? Muny bu da bir hünär, nawyk, muny da öwrenmeli. Ine bize doglan wagtymyz hiç aýsym gepler bilmeýärdik. Ýawaş-ýawaş geplemäge başladyk, ije diýdik, ata diýdik, şöýdip näme başladyk? Geplemäni öwrendik. Bu biznese gelibem bizer gepler bilenim biznese gramatny oňat adama düşündürmek üçin näme etmeli? Öwrenmeli. İşte o yüzden aýdym bärde öwrenmäge açyk bolmaly. Ine şu ýerde hemme zat öwredýär. 4-nji rowumuzun näme marketing plan näle? 4 CC'lik aktivlik näle? Şu zatlary polnusty bizerde her aýda geçirip durýar. Bilmeýän bolsaňyzlar, hawaňyz ýok bolsa, meselem işim içinde bolsaňyz, kim size çağıran olsa firmalarına, şol adam bilen haberleşinler, men şu zatlara öwrenjek, şu zatlarym giýjek, şunları ýazatları nerden tapmaly, nerden görmeli? Ene sizi gruplara dabat etsin, takip edin, gaçyrmam, öwrenimler. Şimdi bu biznes arada birazcık aýdanda meselem Forever Living kampanyasy näme? Öz sobstvenny plantasiýasy bar. Nerelerde? Meksikada, Dominikana döwletlerinde %90% sobstvenny özünki özler ekýär. Hiç ýyly aýdala näme etmeýär, derman berilmeýär, udabrenie berilmeýär. Näme diýerler? Şol haşal otlar neçeli ýürite özüniň mallary bar, mal öwürip şolara iýdirýärler. Serediň elde kesip alýarlar. Ondan daşary näme diýerler? Soň hemme zatlary ine fabrikaya getirýärlerden fabrikada rучной şunu çislýärler. Ondan soňra mene özlerine gummatda serediň rучной edýärler. Hiç ýyly bu zatlar makina däl. Bunu arasalap, polnusty çislap, näme diýerler? İçine jelatin aýra goýýarlar, daşyny kyjyrogyny aýra goýýarlar. Ondan soň näme diýerler?
makinalara gönderiyorlar. Makinalar da uşa temperaturada näçe temperaturada saklanıp näme diye bizlerin elimize bu gelýänçe hiç hile özünün vitaminini hiç hile içindeki swaystalarını yitirmän bizlere gelýär bu produksiyalar. O yüzden işte aloe vera'nı ilk näme etdiňizde geldimi elinize ilk açtığınızda sırazı içtiňizden soň sırazı haladilne goýmaly. Näme üçin? Живой produksiya bular işte canlı bul köp kalsa daşta zayi oluyor. O yüzden haladilnikde saklanıyor. Nereden daşını ayrı yendirler, içini ayrı. İçinin jelatini kullanılıyor. Daşının kajurok kullanılmıyor. Kajurok hazır ne için kullanılmıyor? Kajurokta elein var. Elein demek ne demek? Şol ana sizlerin rak ve kletkalarınızı oyundırıyor ama içinin jelatin de var. Jelatin nabarot o madula simülatör. O nabarot oyundurmuyor. İşte o yüzden doktorlara, zatlara aydın vaktin doktorlar näme diýerler? Aloe vera içmek bolmaýdy, потому что olaryň bu ösümlik barada bilgisi yok. İşte o yüzden näme etmeli? Bizler ene Forever Living'de bu men özüm indigel öwrendim. Şul biznese gelip aloe vera diýen wagtda aloe vera'nın 400 görnüşi var. 400 görnüşinde nämesi bir vide Latinska adı Barbadens Mills şonu içten kullanıp bilesiňizler. Başka vidini hiç şeyse içten kullanıp bilmeýäsiňizler. Bizim meselem häzir ürünlerimiz taýin bolan aloe vera vida ana şol Barbadens Mills türünden. Ine ýeketek ürüne meselem ilk çıkan reyniňe çıkan wagty şol aloe vera gutusy bilen çykdy. Aloe vera soğugy bilen çykdy. Bul täze uje çıkan gutusy. Ne var içinde? %96% aloe vera, sap aloe vera özü. Ondan daşary bizim organizmimize gerek mineraller, vitaminler, aminoasitler bu tebii tarapdan. Näme üçin? Bir wagt gene Ibn Sina, Karl Linnaeus ine Müsürde ürünün adamları näme kullanýarlar? Aloe vera kullanýarlar. Näme şolar uçandymy hiç? Yok, aloe vera şolar ýaly peýdaly ösümlik ondan soň bilýärler ol ösümlik. Meselem aloe vera'nın ýürüýde näme institutu bar. Näme üçin Ramaşka ya başka bir şular ýaly ösümliklerin institutu ýok. Потому что olarda bir nämesini swaystyny öwrendilermi, başka öwrenmäge zat ýok. Aloe vera'nın swaystylaryny häl-häli uçanlar işleşip öwrenip durlar. Günde aýdaly her bir täze kesele garşy, täze bir ýara garşy näme çykarýarlar? Aloe vera'dan täze bir açyk çykarýarlar. O yüzden institut açyldy. Ol institutda da näle? 1300 sany uçanlar işleşýärler. Şimdi bu bizlerin bazı programmamız näme? Sen näle probleman bolsa boluversin. İşte bizlerde şular ýaly bazı Vital Pet programmamız var. Bu programmyň 4 görnüşi var. Şular ýaly aloe vera soklusy var, bernektarlysy var, piççyklysy var, freedomlysy var, süňk naborlysy. Hiç kim meselem käbir adam aýdy, meniň hiç ýerim agyrmy, hiç ýerim näme etmeýär, men oňa temme zadym diýip. Sen oňat bolsaň, ana şol Vital Pet bilen başlap bilýärsiň. Näme üçin? Потому что Vital Pet tam bizlere gerek produksiyalar. Aloe vera 4 tuta içmelimi? İçmeli bir ayın dowamında. Ol bir probiyotik. Probiyotikde näme bar? İçinde kötü bakteri, iyi bakteri düzenleyici şey var. Ondan daşary balyk ýagy, degli, arjyk. Bu zatlar bizlere tam bizlerin organizmimize gerek zatlar. Ondan daşary kilo kontrolü ürünlerimiz var. Kilo kontrol diýende ýalňyş düşünmäňler. Hökman sen kilo vermek değil, bul içine detoksitasiýa etmek, içine arasalamak. Mesela yiyen eneşiklerimizi näle bize çalıp günde bolmasam çerezden uje UVS bir nämeden ýazda tim bol bir giýenin uje ertir giýmeýäsin. Потому что derlep dursun. İşte bizler organizmimize ne zaman haçan içine bizler ýuwdyk. Bizlerden daşyndan baňa düşýär ýuwnes. Daşyn ýuwes ama iç hoşumuza hiç haçanın
detoks geçemiz o. İşte bu detoks näme diye seni polnustene içine yuwýar. İşte organizmden içki organlaryň näçe senin ana şol senin o detoks geçtiğin saýy sana näme berýär? Saglykly enerji içine durmuşyňy eline berýär. Şimdi Aydalı ya geldik ne produksiyalar var tanıştık. Şimdi nähili başlaýabilen, nähili start berebilen, ene ýanka içmeýäli start berdiňizler. Aydaly 2 cc'lik girdiňizler. 2 cc'lik giren wagtyňyzda näme sizin urunňyz 2 kk diýäsizde. Türkiýede cc diýerler, orsetde bal diýerler. Bu bal, cc diýmek, näme diýmek her ürüniň şolar ýaly degeri var. Olam ana näme pulda Aydaly her ýurdun nämeleri var, hümmetleri var. Näme diýerler? Bal olarak jemleýärler. Soň meselem Aydaly şular ýaly bir 10-15 tane ürünü alan wagtyň 1 cc boldumy? Şu 1 cc näme? Senin uje senin balyň. Aydaly bir tabara barodyň. Şonuň kel 2 cc alan wagtyň bir aýyň dowamında %30 indirme geçdin. Ol bir. Ondan daşary uje %25 kazancın var. Ol bir. Sen olay aktivliğini yapan vaktin %30 kazanabilirsin. Şimdi bir ayın dowamında seni adam çağırdım. Meniňki ýaly näme diýerler? Menim biznes yapjak seninki ýaly. Men pul tamam ürün oňat bolabilir. Ürün oňat bolýan bolsa men muny tanatjak hem kime aýtjak diýjek diýen adamlar bolýar. İşte sen hem soň näme bu sistem boýunça sistemi öwreden wagtyň ol adam sistem boýunça işlän wagty näme başlaýar? Adam patgülçä edip başlaýar. Adamlary ne şular ýaly eýitimlere çağıryp başlaýar. Şimdi ol adam Aydaly ben ene Gowhery çağırdım. Gowher bir aýyň dowamında näme 10 cc yaptı. Özü şol ayda 2 cc'lik girdi. Yeniden 4 adam çağırdı. Näme boldy? 10 bal 10 cc boldy. Näme supervisor boldy. Supervisorda näme boldy? %38. Uje ýaňa seredim. %30 alyety indirme. Uje %38'e geçdi. Ol bir ondan da şaram uje kazancam %33'e gezdi. Näme boldy? Google uje kazancam ýokara galyp başlady. Ondan da şara şimdi 2 aýyň dowamında bizleriň ene urunlar bir şol birinji urundan başgasy galandary hemmesinde bir aýda däl 2 aý dewam edip ýapabilýärsiň. Şimdi Gowher'im edil meniňki ýaly sistem boýunça işläp näme başlady? O da adam patgülçä başlady, o da adam çağıryp başlady. Gowher'im aşağında şoňa bir, onu kopýada başlady. Şimdi näme bolup başlady? Meniň aşağımda uje bir aýda 10 bal bolan bolsa, ondan soň uje meniň aşağımda 30 bal boldy. Ýene-de Aydaly martda 30 boldy, aprelda da ýene şonuňky ýaly 30 boldy. 2 aýyň dowamında 60 yapdym. Näme boldy? Men uje %43 kazancım boldy. Yüzde %43 meniň skitkam boldy. %38 uje meniň kazancım boldy. Näme bolýar? Meniň kazancym ýokara artyk edýär. Skitkamy barhada düşük edýär. Edil şonuňky ýaly menejeram näme diýen men 2 aýyň dowamında Aydaly bir ay 60 yaptım, bir ay 60 yaptım. Näme bolýan? Men 120 cc bilen menejer bolýan. Ya olmasa şunu 4 ayda da yapıp bolýar. 2 aýda edip bilmesen 4 aýyň dowamında 150 edip yapan wagtym %48 indirme geçjem. Ol bir kazancym uje %43 bolýar. Şimdi menejer oldum. Aydaly menejere geldim. Menejer näle? Menejer diýende uje sen uje bir gatowy hemme zady bilýär. Meselem şular ýaly özüň prezentasiýa berebilirsiň. Özüň uje sen adamlar näle işe dawet etmeli, ikinji duşşuk adam bilen näle ikinji duşşugy geçirmeli. Bu zatlaryň hemmesini bilýärsiň. Sen geçen ýoluňa adama görkezip öwredip bilýärsiň. Şimdi $5.000, $2.000 nädip çykyp bolýar? İşte ne Aydaly bir aýyň dowamında 60 adama informasiýa beren wagtyň şunun Aydaly 10-dan 2 sansy oturýar. Şunu şu sistem boýunça eden wagtyň ökman Aydaly 2 sansy seniň partneriň bolanda şonuň içinden 10 adam içinden 2-3 sansy ýene seniň klientiň bolup galýar. Şöýdip 2 aýyň dowamında şolar ýaly partneriň köpeldi berende näme-de 12 san partner aşaňa katan wagtyň näme bolýarsyň uje $2.000, $3.000 üstünde, $5.000 üstünde sen uje
kazancın bolýar. Indi manager diýende manager näli manager? Manager aýdaly her hili manager bar. Manager $1000 gazanýan managerim bar. $2000 gazanýan managerim bar. Aýdaly $10.000 gazanýan managerim bar. Ol näli käbiri manager urwini yapandan soň näme diýerler? Arkaýyn bolýarlar, hani dalşy hereket etmeýärler, dalşy sistem boýunça işleýärler. İşte sen manager bolandan soň samy işiň gyzykly ýeri ondan soň başlaýar. Sen ondan soň manager bolandan soň aşagyndan aýdaly özüň ýaly iki sany manager çykaran wagtyň näme bolýasyň uje aylyk gelirin $5000 üstüne gelip bilýär. Näme üçin? Потому что bir manager diýmek $2000 gazanýan manager diýmek. Ya bolmasa aşagyndan hani 5 sany manager çykardym. Näme bolýasyň? Uje aylyk gelirim $10.000 üstüne çykýar. Şimdi şonuň ýaly manager çykardyk. Managerden soň samy ulakan bizneslerimizin hemme ýollar açylýar. Avtobonus. Avtobonus diýende näme avtobonus? Sizlere maşin vermiyor firma. Avtobonus diýende istesen sen oňa maşyna aly bilýän, istesen sen onuň puluna aly bilýärsin. 3 urwini bar, 3 urwini ýapyp aýdaly 36 ay boýunça böýleki gelirlerinden daşary sen muny guruwuň bilen ýapan wagtyň $600'dan $800'dan şular ýaly $400 urwinler bar. Sen şonu 36 ay diýendem 3 ýyllap sen şu pulu alyp durýarsyň. Istesen şu puluny pula maşyn al, istesen o puluny puluna al, bilmeýän jaý alýarsyň jaýyna ýawaş-ýawaşdan tölärin diýsin, jaýyna töläp bilýärsin. Firma seniň hiç zadyna garaşma firma böýleki gurup gelirlerinden daşary bu puluny berip durýar sana. Ondan daşary ýurtdaşlyk syýahatlar bar. Soňra 13 zarplata, 13-nji zarplatasy bar. Bu ýylda bir sapar geçýär. Bu da şol managerden soň başlaýar. Şimdi bizden soraýarlar-da sizleriň näme sekretiniz bar? Siziň guruwuňuz bir seminarlara gidende Global Time diýeniň näme sekreti bar? Bular slişkim ösüp barýar. Näme üçin bular ýaly näme barýar? İşte gyzyklanýarlar. Primärne. Häzir meselem Türkiýede bu forever biznese gidip dur. Näme üçin gyzyklanýarlar, näme üçin soraýarlar bizlerden, sizleriň näme sekretiniz bar? Bizleriň sekretimiz gün 4 aýdan bizleriň BBS seminarlarymız bar. Antalya'da geçýär, bizleriň üst nastavniklarymız Vengriyeli multimilliarder Atilla Ikatelina Gidafalıva şular bir sistem kurdy. Her 4 aýdan edil olimpiada näle? Her 4 ýyldan bolýar. Bizlerim her 4 aýdan näme diýes gidip bu seminarlarda näme alkaýdys özümize oňut eýitim alkaýdys. O ýerde ne tolka eýitim, o ýerde diňe biznes diýer, diňe pul diýer, o ýerde müşleýän bizleriň düşünjämiz ütke, bizleriň aýdaly köp adam bilen gepleşýän olsaňyzlar näme diýerler? Äy men ýapy bilmeýän, men edi bilmeýän, men ýaşym geçdi, bul näme? Bolmasa hemme kimem bir adam. Prosta bizleriň razansamyz diňe düşünjämizde. O ýüzden bizleriň etmeli zadymyz näme? İlk önce işte içten ütgemeli. Agaç näme bolýar? Miwe bermän başlasa näme diýerler agacı? Agacın köküne udabreniye veriyorlar. İşte bizlerim näme diýer? İçten ütgemeli. O ýerde gerçekten pul barada da bilgeliyiz. O ýerde biznes barada da bilgeliyiz. O ýerde şol müşleýän. Näme üçin her seminardan seminara meselem köp partnerlerimize syň edýäs. Gitdigi saýa bizlerin gözümüzün öňünde näme ýaly şuster ýaly ýok. Olam baýyr seminarlara gelen wagtda aýdaly çekinip zat edip durýar. İşte näme gitdik saýa şol uje apşytylne şol uje şuster bolup barýar. Näme üçin? Şol özüniň içindeki potensialini oýandyryp otyr. O ýere barýasyň, o ýerde gerçekten ol adamlaryň energisini alýar. Men bärde sizlere aýdanym bilenim, diýenim bilenim, näme bolýar? Sizlere men onu berip bilmeýän. Her kim öz içindeki heýjany o ýerde başgaça ýaşy, başgaça ol energiýany alýar. O ýüzden bizem etme zadymyz iň bu biznese gelen wagty
Edil böyleki biznesler ýaly ummatsız pul çykaryp ýatyrmaýasyn. Ama bul biznesde pulu näme ýatyresin? Sen öz bilgiňe ýatyresin. Ol bilgiňe ýatyrylan pul hiç haçanam senden aýrylmaýar. Sen nabarot ol bilgiňe ýatyrylany pulu köpeldi bilýärsiň. Näde köpeldi bilýärsiň? O bilgiňi adamlara aktaryp sen arkaýyn bu bilgiňi artdyryp bilýärsiň. O yüzdenim ilk etmeli zadımız sizlerin bu biznese karar veren olsanızlar, yapmak isteyen olsanızlar ilk önce näme öwrenme açık olmalı. Ondan da şaram näme bul biznes atylan saýty var. Oňa giriňler, satylan saýtyny dinleňler. İşe katılan olsanızlar, katılmayan olsanızlar hem kim çağıran olsa ondan informasiýa alyňlar. Näle girmeli, näle öwrenmeli. Näme diýe şo ýerde bul bir gezeklik oýnalýan oýun däl diýe. Oýnajak bolsaň bul oýuny dewamly oýna diýe. Bizler bäde sizlere näme diýes? Bizler bäre çağıryp sizlere salyut atýasyňyzdyr. Salyut näme? Eee, 1-2 minut ýokarda ýalpyldap durýar-da ýitki diýe izi ýok. İşte bu biznesde bizler onu savyet vermez, sizlere onu görkezmez, salyudun efektine savyet veremiz yok. Bizler sizlere berde dolgy güneş ýaly, ay ýaly parlap duran ışık ködürliýäs. Ol ışığı açık mı siz almağa? İşte açık bolan olsanız, yine bu häzirki kısaca videoma kim sizler çağıran olsa, kim sizler davet eden olsa onun bilen maslahatlaşyňlar. Size faydaly bu biznes barada maslahat bersin. Oňa izüçät edin, öwreniňler. Ine durmuş emme kimiň elinde. Hiç mesele meniň häzir öz durmuşum, ejemiň ýa ýan ýoldaşymyň ýa doganlarymyň olaryň elinde diýil. Näme üçin? Потому что meniň elimde, meniň biznesim. İşte sizlerem durmuşuňyzy ütgetmek isleýän bolsaňyzlar, ilk önce näme etmeli? Özüňiz karar berip, özüňiz dogry ýol seçen wagtyňyzda hakykatdan sizler durmuşuňyzy eliňize alyp bilýärsiňiz. Bu biznes senden başlaýar. Näme üçin senden başlaýar? Özüňize getirin, seniň saglyň bolmasa, seniň janyň sag bolmasa, sen özüň umut duýmasaň, sen kime kömek edip bilýän? Hiç kime de kömek edip bilýän. İlk önce sen sagdyn bolsaň, sen aýdaly energiýçi bolsaň, sen uspešny bolsaň, daşda öwrenmede kömek edip bilýän. Doganyňa da, ejeme de, geliniňe de, tohum de sen kömek edip bilýärsiň. O yüzdenim bizleriň ilk etmeli zadymyz, kararymyz. Mana bu biznesi eşitdiňizler. Bir wagty aýdaly Rexmon şul biznesi döreden adam karar berdi. Bugünkü şu bir adamın kararı 170 döwletde eýam bir näçe adamyň durmuşyny ütgetdi. 14 milyardan agar adam şul biznesse biznes kurup durmuşyny ütgetdi. O yüzden Rexmon eden olsa, Attila eden olsa, aýdaly Farhat şul biznes ulaldan olsa, ine Rolf Kip, Miklos Berkes edil bizler ýaladym. Bizlerem edil şolary ýaly karary, şolary ýaly rişeňi alyp bizlerem edil durmuşymyzy ütgedi biles. Hemmeze biziň elimizde. Bugünlükçe aýtjaklarym bunlar. Megerem peýdaly bolandyr diýen hemmeňe de spasiba wagtyňyzy aýryp geleniňize. Teşekkür ederiz Can. Ağzına yüreğine sağlık. Minnettar emeklerine. Teşekkür ederim Can. Sizlere de vaktimiz bir minutumuz var. Zapis.